Awalky jelese Araz aýyň ahkamatynyň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Çünki öwde mübarek Araz aýy bar. Bu Araz aýyň özüne has bir gawanyny bar, ahkamy bar, dessuraty bar, düzgüni bar. Ene şu wagt namazymyzyň hakynda dessurat boluşy ýalak, Arazamyzyň hakynda-da dessurat bar, hökümler bar. Indi namazyň hakynda entejik ýalňyşaňda sejde-sehw etmeli, ýa öwürläp okymaly diýip aýdylýar, arazamyz-da şoňa şamyl. Rabbimiz Allah tebarek we taala Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem pygamberimiz şuň hakynda Allah Tagalanyň näme tertipde haýsy bir arazadan razy bolýanlygyny hakynda bir seri hökümler bize aýdylypdyr. We gerekli ki şu hökümler dogry suratynda ýerine ýetirilsin. Otamda taki şundan makbulyýet we Hudaý Tagalaň ýanynda hantyma bolar ýalyk. Çünki käwagtda türkmen öz düzgünini aý Hudaý kabul eder diýip sowaýar-da. Hudaý tebarek we taalanyň sözi iki bolmaýar. Allah tebarek we taala ezelde aýdyp goýupdyr. Ma yubeddelul kawlu ledey. Meň ýanymda Hudaý Teala söz iki bolmaýar. Men bir söz aýtdym. Şerigat unwanynda, diniň unwanynda, din atly, şerigat atly men bir söz size aýtdym. Siz şoňa görä bolsaňyz, men şu öňki Hudaý. Emma siz oňa görä bolmasaňyz, men Hudaýda sözümden dänen nä diýýär Hudaý Tagala. Söz şo bir söz. Indi Hudaý kabul eder ýa etmer, ol Hudaý Tagalaň rahmaty aýry bir gürrüň. Emma Allah Tagala bize edalatyny ha, şerigat suratynda maňa saňa näme etdir? Iberipdir. Bizden hem gerekli şu ki, şu Hudaý bilen pygamberiň şerigatyna görä bolup, Allah Tagaladan hantama bolmaklyk. Dersimiziň başy inşallah şu formlak öwe gider, aradaýyň içinde-de belkem Allah Tagala towfyk berip-de jelesele bolsun. Ara sefer bir zat düşse bir näçe gün şaýat tätil hem bolsun. Muallif rahmetullahi aleyh sahibi fykh müyesser. Awal başdan aradanyň möhümliginiň hakynda Rabbim Allah tebarek we taalanyň kelamyndan iki däne aýat getiripdir. Awalkysy şuny bize düşündirýär, keşe arada bize farz aýlandyrylypdyr. O hem şunaniki geçen ummatlara farz aýlandyryşy ýalak. Şeý diýýär Allah Taala: "Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler, zenanalar, kutibe aleýkumus-siýam Siz üçin aradany, farz aradany, aradaň aradasyny size farz aýlandyryldy. Kema kutibe alellezine min kablikum hem çynaniki geçen ummatlara farz aýlandyrylyşy ýalak leallekum tettekun şaýat ki siz muttaki bolarsyňyz diýýär Hudaý Taala. Indi sada şu aýatda näçe däne gürrüň belli bolýar. Awalkysy kutibe aleýkumus syýam. Siz üçin aradany farz aýlandyryldy diýýär. Pes onda aradan hokmy näme bolýar? Farz bolýar. Kema kutibe alellezine min kablikum diýipdir. Geçenleň de boýnuna farz boluşy ýaly. Pes onda geçenki ummatlarda da näme barmyşdyk? Geçenki şerigatlarda da arada barmyşdyk hemşäni ki biziň ummatymyzda da boluşy ýaly. Om Rabbim Allah tebarek we taala yzyndan şu aradanyň buýurmaklygynyň hikmetini aýtýar, La'allakum tettekun. Belkim Allah şaýat ki siz Tagwa bolarsyňyz diýip, aradaň bereketini. Şo wagty bir adam arada tutýar. Arada tutmaklyk, ýagny sen nefsiň bilen uruşmaklyga bir bil baglan adam. Biz on bir aýlap öz nefsimiziň islegine görä halal suratynda halan wagtymyz iýýäs, halan wagtymyz içýäs, halan wagtymyz ýatýas, halan wagtymyz turýas. Emma Araz aýda beýle-de, halan wagtyň iýip bolanak, halan wagtyň içip bolanak, halan wagtyň hem ýatyp-da bolanak. Ýatyp bolmakda men zorum näme? Sen indi ol daňdan sen bana selällige turmaly. Selällige turmasaň-da bala hem sen garnyň aç arada tutmaly. Hulasy öz halanyň däl. Ýa bärki wagtda şerigat ugrunda sen halan wagtyň ýatyp başarmaýarsyň öz bala hem oglan-uşaň bilen. Oşa suratynda arada diýerleri bir nefs bilen On bir aýyň içinde öwrenişen zatlaň bilen urşup dursuň. Şoňa bir goýulnan ýol. Osam näme sebäp bolýar? Şuňa sebäp bolýar ki, sen nefsiň ugruna gitmesligiňe sebäp bolýar. Şonda sen zol iýesiň gelýär, durýaň. Içesiň gelýär, durýaň. Ýatasyň gelýär, durýaň. Çünki men arada diýip. Şo ulakan bir temrin maňa saňa ki bärki wagtda-da Hudaý bilen pygamberiň aýdany diýip, näme etmeklik gerek şi öz nebsimiziň öňünde durmaklyga bir şo bir ulakan bir temrin şo. Irräk bir wagtda ol Gürgende irräk ol tagryban Saňa diýsem, heşdady ýek, heşdady dody dagy, segsen birlenji ýyl, segsen ikilenji ýylda biz Gürgende işleýän wagtlarymyz, o wagt desfuruşymyz bardy meň şu tada. Şonda bir jawan oglan arada tutanda, sen näme üçin arada tutýaň diýip, ondan sorag boldy şeýle. Onda diýdi-de, şu arada meň nebsimiň öňünde durmaklyga ulakan bir temrin şi diýdi. Şimdi arada nebsiň öňünde durmaklyga ulakan bir temrin şi. Şol ýaňky aýdan gürrüňim, on bir aýyň içinde köp öwrenen zatlaň bar, şerigat ugrunda saňa ijaza berlipdir, şolary indi Allah Tagala razy bolsun diýip, nebsiň öňüne näme etýärsiň, aýlanmaklyk gerek bolýar. Bu bir gürrüň. Ikilenji bir gawlygy ki Araz aýda bar, o-da näme şi Araz aýyň özi ol bir aý ki şunda Kurany Allah Tagala inderipdir. Kuran ki Allah Tagalanyň kelamy, mubarek kelam, kitabun enzelnahu ileýke mubarekun Allah Tagala öz pak kelamyna mubarek diýipdir. Şu mübarek kelamy-da hem şu mübarek aýda inderilipdir. Şehru Ramazanellezî, Ramazan aýy ol bir aý ki, unzile fihil Kur'an, şonda Kur'an indirildi. Hudel linnas, hidaýat bolan halynda adamlara. Kur'an näme? Kur'an adamlara bir hidaýatçy. Indi bagam bir adam Kur'anyň yzyna düşse, Ol hiç wagtda gümrah boljak däl. We beýinatin minel huda wal furkan femen şehide minkumuş şehra felyesum. Allah Teala aşkar aşkar şunda Kuranda bir hidayetler bar. We şunda juda könde hakka zat batyl bar diýipdir. Ýani batyl bilen hak adamlaryň arasynda goşulyşyp duran wagtynda haýsy hak haýsy batyl ka bilmän duran wagtynda şu Kur'ana eger ýapyşylsa Kuran haýgatda näme etýär? Şol haky saňa batyldan saýlap berýär ýagny. Allah Taala Rabbim kelamynyň yzynda diýipdir, Femen şehide minkumuş şehra felyesum Her kim şu Araz aýy tapsa, Allah Taala araza tutsun diýipdir. Pes onda arazaňy tutmaklyk dogry Kuranyň özünde gerekli. Nägadar wagtda bolýar ahkamatlar bar ki ol Ahadysdan üstünden geligli. Emma nagadar ahkamatlary bar. Dogruja Allah Taala Rabbim özi Kuranda aýdypdyr şuny. We Pygamber Hudaýa mübarek sözi bar. Buniyel islamu ala hamsin. Din islam diýe Pygamber Hudaýa 5 däne bir paýa, 5 däne direge dikeldi diýip. Ede şo birden çadyr tikme bolanda dört gulagyndan da bir zat galdyrylýar, ortadan da bir zat galdyrylýar. Onam şu din yslamda şeýle, bir adam öz wujudynda din diýen zady diri saklajak bolsa, din diýen zady şu meň öz zindigimde dikelip duranlygy belli boljak bolsa, Pygamber Hudaý şonuň bäşden suny bar diýipdir. A wagty näme? Şehadetu en la ilaha illallah we enne Muhammeden Rasulullah. A wagty şu etikat ki Allahdan başga ma'bud ýok, laýygy ibadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet hakykatynda diňe şoňa sygynmaly, Diňe şony ybadat etmeli, diňe şoňa ýalbarmaly, diňe şoňa ybadat etmeli, diňe şoňa nezr etmeli, diňe şoňa damak çalmaly, diňe şonuň Käbetullanyň daşyndan aýlanmaly. Ybadat fakat Allatagalanyň haky, şoňa ynanmaklyk we Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allatagalanyň pygamberligine ynanmaly. Ýani nauzbillah mesihileriňki ýalak pygamberimizi gawuryp barşyňa Isa aleýhissalam ýaly nauzbillah pygamberiň Allatagalaň ogly ýamaly däl. Ýa şoňa meňzeş bar hem başga bir teleke kep aýdan birler. Pygamberimiz Allah Taala bendesi. Abduhu we rasuluhu. Şony, şony düşünmeli. Hem bendesi, hem pygamberi. Ikilenji näme? Islamyň 5 paýasy bolsa, 5 diregi bolsa, awalky ýa etiqady la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, ikilenji ikamet salat, namazy dogry suratynda ýerine ýetirmeklik. Janyň sag, keýpiň kök bolsa, mesjitde okymaklyk. We şo suratynda has bolmasa uzrun bolsa öýde okymaklyk we itaz zekat zekat bolsa zekatyň mal bolsa zekatyň bermeklik we hajjil beýt ol janyň sag keýfiň kök malyň da ba ýol abadançylyk bolsa Mekgä gitmeklik bu da bir farzyň biri we sawmy ramazana o birde näme bäşinjisi şol araz aýda araza tutmaklyk her bir musulman şu bäş zady kamu suratynda dikelse onuň heýme islamy islam dininiň çadyry näme Kamy suratynda göňe galygly. Inşallah Taala şigil forum her gije Ramazan aýdan bir gürrüňi öwe alyp gideris. Allah tebaraka towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.